Salam hormatly adamlar. Giyeceğiniz hayırlı olsun. Aydın hoş geldin. Hoş bulduk. Kendine salam. Salam İldeşler. Bugün azırak 10 minuttan giyeceği alaydık ya da. İldeşler bugün öňe bir gezek nemetdik yüzleýärek geçdik de. Bu gezek ýene-de üstünden giňişleýin. Geçmekçi bolýas ya gaty möhüm bir tema bolanlygy üçin. Yani hakykatdan ýa-da möhüm diýip yani söz bilen ýetinmegem kynrak diýýäm oňa. Yurt dışında kazanılan pullar nereye gider diýilen neme var da. Indi bu soramamyzyň sebebi ýollaryň ýapyk bolmagynyň hem bir sebeplerinden biri diýsem bolýar. Ýa-ni esas sebäp bolmasa da şol nämeni ýollaryň ýapyk galmagynyň uzamagyna da täsir edýän bir zatlardan biri. Şunu ýankaýdan şutaýda we belläp goýsaňyz nädip o täsir edýär? Ýa-ni yurt daşynda ildeşlerimiziň gazanýan pullar bilen ýoluň ýapyk galmagynyň näme dahyldyry bar diýip ýa-ni bu soraga jogap bermek üçin bir näçe zatlary gürrümle etmeli häzir. Ben aklyňyzda galsyn, hava biz şu soraglaryň üstünde näme ders? Indi ildeşler bilýäňiz, geçen ýa-ni düýün bir video goýduk da. Ýa-ni Sadyk Kargo diýip öň kargo şirketi bolan firmasy bolan diýeli. Ýa-ni firmada diýip aýtsak bilmedim nä derejede dogry ýerine gelir. Ýa-ni netijede kargolar ýa-ni zatlar, harytlary ýa-da adamlaryň iýermesine zatlaryny toplap ýurdun içine uğradýan eken öňki edýän işi. Şu wagt o işte dälse şu wagt ýa-ni çökendigini aýtdy. Ýa-ni oktýabrmy, noýabr aýlarynda doly. O işten uzaklaşmaly bolupdyr. Şu wagt edemok diýär. Yani gaty möhüm bir zatlar aýtyp geçdi şu taýda. Bize aýdylan zat bar da pullar ýurdun içine giden ok diýär. Biz onu öňe aýdýardyk pullaryň ýurdun içine gitmeýändigini. Ama ýurdun içine gitmeýän bolsa daşynda kime galýar bu pullar? Ondan soň içindäki berilýän pul haýsy pul, kimiň pulu? Diýilen soraglar ýüze çykýar. Taýta bizem uzadyň üstüne köp demetdik. Soň bizim gelen netijemiz şu ýurdun içinde şol bar puly aýlap öýrüp berýär diýip demetdi de soň indi birinji gezek şo işi eden adamyň özüniň aýtmagy netijesinde biz şu nemäni täzeden gaýtalamakçy bolduk. Sebäbi bunyň arkasynda gaty uly nemeler bar, problemalar. Hem bize garşy boljak problemalar bar, hem bu bir kanun iştir, özem halkara derejesinde bir kanun bir iştir. Onun sebeplerini häzir aýdar olaram. Yani gaty giňiş bir neme de aýdyn gara bu zadyň gurulma etmeginde. Indi men o ýa-ni Sadyk diýende asl ady Şiraly. Yani men Sadyk diýip öğrenşip duryn. Pulu ýa-ni bir günde $320,000 ýurdun içine perewod etdiren günlerim bolýar diýär. Yani o pullar ýurdun içine giden ok, ýurdun içinde başga bir pul berýärler. O başga bir pulum şu ýurdun içinde aýlanyp duran pul diýär dowamly aýlanyp durmagy nemeni häzir düşündirip berjek bir neme arkaly. Ildeşler neme etseňiz. Indi şu taýda neme ele alalyň. Ine siz yurt daşynda diýip pikir ediň şu taýda. Siz yurt daşynda ve pul gazandyňyz, pullaryňyzy uğratmak isleýäňiz. Ine bu gara şekilde bolanam kargoçy diýin ýa-da pul transfer edip berýän adam hökmünde kabul edip nägil berýän bolsa. O siz pullaryňyzy bu adama berdiňiz. Ýurda öýe uğradyp berdi. Bu adamın pulları aldı. Ondan soň
Bu adam pulları yurdun içine uğradı. Yani uğradı diyenim yani saatın aydışına göre. Can ediyes, o telefon numaranı veriyes, adresini veriyes, o şulaya şunça pul gidecek, o berden verdiler diye. Son yine bula adam, hazır şu ekranda gören adamız, yurdun içi deyip o hesap etseniz, yurdun içinde yine sizin yakınlarınıza, çağlarınıza ya yine nämelerinize pulu dollar hükmünde goşur ya. O dollar hükmünde goşurulan pul näme bolýar? Sowmak gerekde. Sowmak üçin hem ýa-da günlük nemelere sowmak üçin köplenç mana döwürmeli. Soň mana döwürjek bolsaňyz näme diýäňiz? Ýanky valyutçyk bardyr. Valyutçykda mana da bardy. Ýanky valyutçyk ýa-da başga bir valyutçyk. Biledim. Soň şu berilen dollarlary izna gaýtaryp valyutçyga berýär, valyutçyga manat berýär. Soň valyutçyň elinde ýene-de dollar galdy. Ýa. Soň bu dollar näme diýär? Indiki yurdun daşyndan pul transfere garaşýar. Ondan soň pul transfer gelen wagty ýene-de täzeden beýleki uradanlaryň çağlaryna, ýakynlaryna goşurýar. Bularam dollar aldyk diýip habar berýär size. Habar berýär. Aldyk o pul arkaýyn bol diýip näme bardyr. Soň buny alandan soň bularam ýene-de şo dollarlary valyutçyklara bermeli. Valyutçyga manat berýär. Ýagny saatyň aýdyşyna görä. Bu zat aýlanyp dur. Ýani yurdun içinde şol bir dollar aýlanýar. Hatda bir näme aýtdy? Käbir müşterilerimiz jaň edip köne dollar beripdirler. Men sana täze dollar berdim bu taýdan diýämişde. Olam aýdy. Onun de habary ýok diýe. Berde beren pullar berde galýar diýe. Yurdun içine giden ok. Yurdun içinde başga biriler pul berýär. Kimin berýänini bilemzok diýe, tanamaýas. Bu taýdanam pulu alıp nirä gidýäni belli däl diýe. Şunun ýaly bir ýagdaý bar. İlleşler. Düşnükli olandır diýip umyd edýär. Aýdyn bundan soň sana söz bereýin. Bundan soň näme bolýar bu pullar? Näme üçin bunyň ýaly? Ýereden geldi bu zatlar. Yine bu zadı birinciden düşündürüp balar mı kab olmaz mı kaynaşı soru var. Çylşyrymly hakykatdan ama. Çılşırımlı değer yöne Türkmen yani Türkmen halkı için diyeyim. Bu zatlar yavanı bir zattır. Yani nerede bilip bilecek haçanda yani finans nemeden hiç altyapı yok vakı düşünmek katkındır. O başlanan belli nemette olan işleyiş. Öz aramızda da hatta ekrana verdik mi diye fikir edeceğim. Bir yıl bundan açtık da uzadı. Şunyalığı işleyedip ve onu görmezliğe mümkün değil. Eğer yankı iktisadiyetten birazcık baş çıkan adam gerek dersen iktisadiyetçi olmak ya da iktisatçı olmak diyeyim. Gerek der yani birazcık düşünen adam yankı orta bilimi alan adam uzadım näle işleýänini bilip bilýär, sebäbi gizli näme sakly bir sistemada bulan işleýiş sistemasy. Indi o pullardan eş soralar çykýar. Aýdaly 10 ýyl daşynda işläp Türkmenistanda baýan adam barmy? Ýöne soralar. Baýan adam ýok bolsa näme üçin onda yani nädip bolýar ýene? Näme üçin hiç kim baýap bilen ok? Milyonlarça adam daşynda işleýär. İçinden in olmanda bir 1000 adam, 2000 adam baýap bilmeli de daşına çykça hem adam yankı temizlikte ya da bakıcı olu işleyen o käbir Türkmenler o otellerde de işleýärler. O yerlerde işleýärler. O aile alýanlar, $1000 alýanlar var. Şolaram näme üçindir baýap bilen ok. Ýene oň sebäbi yankı dollarlar ya da daşynan uğradylýan pullar Türkmenistan içine giren ok girme mümkinçiligi ýok. Hiç hili yani Türkmenistan içine sen uğradan dollaryň haýsy ýagdaýda girýär. Türkmenistanyň içi diýende bazaryna girmek demek. Yani Türkmenistanyň bazaryna sen uğradan dollaryň haýsy ýagdaýda girip bilýär, haçan da döwlet olan ýagdaýynda girip bilýär.
Yani devletin üstüyle ediliyor amalaştırıyor. Devletin yani financial institution değil ya da finans Maliye kuruluşları. hava maliye kuruluşlarının üstüyle sen bazarına girip bile ve o pulu oradan o atın sen derden banka anırdakının hesabına yatırıp bilen onun için bir bankada gitmek gerekir. Çünkü böyle önünde oturan internetin üstüyle Türkmenistan halkının hesabına geçiren olan anıdan istediği gibi alıp kullanıp biliyor. Yani pulunu. Bu pulun transferi nerede edilen olsa. Yani şu zat vardır. Ehli dünyada kabul edilen yani kanunlara göre, finans kanununa göre bu Amerikan Merkez Bank tarafından ne ediliyor? Ondan sonra Türkiye'de e, yine şuna benzer kuruluşlar vardır. E, Finansta misal için e, şol sistem alan üstüyle pullar aklanmasın ya da yani kara pullar girmesin şol sistema deyip misal için 10 bin dolar limit vardır. 10 bin dolar limitten sen geçen yağdığında pulu nereden aldın? Ne edip sana şu pul geldi? O aylık 10 bin dolar yazmışmasam ben. Şu an 3 tane oldular. Yani 4-5 yıl bundan önküne hemen ayda oturduğunda polisi hakkında. Aylık 10 bin dolardan sen transferin aşsa bank seni çağırıyor, soruyor. Yani hasarına donduruyor, çağırıyor, soruyor. Bu pul nereden geldi sana? Kâbir devletlerde 300-500 dolar mı bulup bilir? Yani bilmeli de hükman bilmeli öyle. Devletin bariyeri son yalı işte. Bankların devletin içindeki bir kuruluş. Onlar senden soruyor yani 10 bin dolardan geçti. Bu pul sana ayda ne edip geliyor? Sen son şu pulun karşılığını verkezmeli. Yine ben aylığım sinyalık ya da ben bir yine fondum var. Fonduma yine sinyalık yerlerden pul yatırılıyor. Ben onu şu yere uğratyan ya da ben bir işletmem var. İşletmemden gelen kazancım yine ben tölenin aloklarım, yenelerim hem mezarı suud etmeli. Yani pulun senki de ve şu pulun bazar sistemasından e, yani şu yaşayan yerindeki devletin bazar sisteması sana kazandıran da onu verkezmeli. Yoksa o narkotikten geldi. Narkotik pazar sistemasında değildir. Başka yerde ya da şu an illegal nemeler vardır. İşler, işletmeler vardır. Şu yerden gelen pulları sen bankların üstüyle uğradık bilemem. Şimdi şol logika ile sereden o altın Türkmenistan'da yine neçe yıldan beri aşında işlep uğratan pullarımızın hemmesem illegal. Bir kanun yani. Yani bir kanundur. Bir kanun İstendik bir Türkmeni pul aslında uğradığında bir kanun diysek yanlışlık olur. Kanun da şu oluyor bu. Bir kanun demek. kanunun başındaki ne? Hmm. Pul. Hemmesem. Tamam. Ve istendik şol işi eden adamı, yine uğradan adamı adını yazdım ben şuna uğradanam alanam cinayete çekip kolya. Finans kanunları esasında cinayete çekip kolya. Uğratyan puluna manat değil. Manat olsa yine Türkmenistan'ın yankı finans polisiyası tarafından sonra o çekilerdin. Dolar olsa yan Amerikankı. Amerikan işi. Amerika değil mi? Yankı Federal Reserve'ın işi. Amerika Merkez Bankı'nın. Amerika Merkez Bankası'nın işi o. Ne bizim etken herdir ki ne ememiz yankı. Sapara etkiler fikir etmemen bu zatlara karşı hem benzen şerik diyer yankı diktatura diyorlar yine şu Tamam. sistema şerik diyen. Ne şeriklik yapmak demek ne şu zat değil mi? Hem mesela şoların qarava hazırdır. Yine Türkmenlerin neçə yıldan beri edip gelen yine içine pul uğratmak için ulanyan sisteması qarava hazırdır ve hem de den derecede cinayetkardır. Yani Türkiye'de elbette o zatlara kendini verilen o. Onda özlerinin yankıdan fikir etken interes bolup biler. Sebebi bu işte men arkasında narkotiğin bardığına şüpheli. Yani narkotik yine Se- sonyalık zatlar olup biler. Yine o pullar Kanun dışı pul neme diyen demek yani pul izarlap bilen ok. Yani bilinen hı ok da. hı. Nirede ulansan ulanıp bol ya bu pullar. Ama yine Niğde'de olan solanıp bilir yine şu başında saklan pulları var yine. Türkmenistan içinde doların ne mesela ayda aydalı Türkmenistan içinde bir tane yankı yahta diyelim. Yahta satın alacak olsansa doların yani alıp bilmeyen. Hmm. Türkmenistan içinde dolarla. Şimdi daşındaki yankı halkın uğratayan pulları vardır. Onların daşına hiç giden yok yani. Türkiye'den uğratayan yine Türkiye'de galiba birinin hesabında. Özlem bu bankta da duran o bu pullar. Onlar yana banka geçiriyorlar olur. Banka geçirmen sen o pulu ulanıp bilemem. Aydalı 5 milyon dolarlık bir kontrakt bağlaşacak olan 5 milyon doların var senin. Çok hasarında olmalı. Ne yapıp versen sana nereden aldın deyip soruyorlar da.
Şoň üçin bir hasabynda, bir işletmenin hasabynda bolmaly. Şimdi onu näde etdiler? Yine bu pulların aklama işi vardır. Eğer Türkiye'de pulları aklanyan olsa kendine bu eğer biz şoňa güýjümiz ya da okuyumuz yetse diýin, bu zatlaryň hemmesini jekmejek ýa-ni faktörle bilelikde toplap, gatty uly bir ses getirip biljek bir jenayetdir şu zat. O Türkmenistan'da değil, dünyanın nämesinde ses getirip biljek bir O sistem. dünýä nemesinde sebäp belki başga bir ýerde entek edilýän däldir muhtemelen bir zat. Indi aýdyň nemeden bir ara neme goşaýyn sebäbi ýyldaşlarymyzyň ýa dinleýänler düşünmän almasyn. Bu pul gaçyrma ýa-da narkotik ýene näme o bu işler ýene bar diýdik de bunu bizim uğradýan pullarymyz arkaly edýärler. Bizim uğradýan ýa-ni hemmämiziň diýeli ýurda pul uğratjak diýip uğradýan pullarymız bardyr. Şolar arkaly edilýär. Bu pullar bilen ýa-ni daşyna çykarylan pul bar da. Ýa daşyna çykarylanda ýurdun içinden alyp daşyna çykarýar diýip owa pikir etmeliler muny. Ýa-ni sizin ýurdun içine uğratmaly puluňuz ýurdun içinde aýlanyp duran şol bir pul bar, şol bir mukdar bar aýdaly. Bir aýda $200 milyon aýlanýandyr. Şol bir $200 milyon aýlanyp dur ýurdun içinde. Şonuň üçin neme bolmaýar bir ösüş ýene bir zat bolup bilmeýär o taýda. Ýöne her ay daşynda $200 milyon galyp üýüşüp ýylda milliardlarça pul bolýar. Milliardy geçýän pul bolýar bir ýylda. Soň bu pullar bilen ýine bizim aklymyza gelýän zatlar bar da. Bu pullar nirä gidýär o taýdan. Soň bir terrorizm finanse edýärler bular. Toparlar bar, IŞİD diýip özleri hem Wahabiýalyk gezip ýörler de. Ýa-ni näme giden ýaly bolup oňa namaz okan ýa ibadat eden ýaly bir nemeler görkezýärler de. Soň Talibanyň nemesineme yurttaşyndaky işlerini edip berýärler. Mesela Taliban hazır Awganistanyň içinden pul çykaryp bilenok, pulum sokup bilenok. Şoň ýazatlar edýärlermi? Bunun arkasında gaty ullakan Emine. nemeler bar. Yine pul nirä gidýär diýdiňde, o nirä gidýän aslında benim fikrimçe wajyp bir zat däl. Yani istedik yerlerine giderip giderler. Ýöne ne edip aklaýarlar bunu. Yine şu tarafı ızıklandırýar beni. O tarapam ýanky Sebäp yine şu sistemany işletýän adamlar men şüphesiz bilýän bularyň servis firmalary bardyr. Servis berýän ýa-da hyzmat berýän firmalary bardyr. Puluň aklanýan yerleri guruluşyp, hyzmat firmalary birem oteller. Yine şu üçüsü meke ya başka bir zatlaram barmyka? Yani guruluşuklarynyň bardygyny bilýärsin. Biriniň misalyny bereli, hemmesiniň misalyny berip durmaly. Ina Türkmenistanyň içinde guruluşuk diýip bir guruluşuk bar. Niýazow döwründen bäri bar. Asly olaryň lewaply. Şolar Dubaýda da bar, İstanbul'da da bar. Nemeler bar. Yurtdaşy filiallarym diýilýär. Şoň ýaly nemeler bar. Hatda bu we şoňa meňzeşýän beýlekler hem bar. İstanbul'un Beylikdüzü diýilen taraplarında guruluşuk edýärler. Şu guruluşun edilýän ýerinde pul ogurlap bolýar, pul aklap bolýar. Bular şu taýlardan pullaryny näme geçirýärler de soň. Ýewropada geçirip bilýärler, ýa başga bir ýere de geçirip bilýär, isläň ýerine iyi berip bilýärler. Aklamy iş şonuň ýaly, o pullar bir ýerde üýüşürip saklagan bolanokda aýdym. Onça puly. Ol göne bir bank sisteminiň içine girýär. Olmasa bolanok. yok mümkin değil. Bolmasa ulanyp bilemok. Samolyot alıp bilmeyen, jay alıp bilmeyen, misal üçin Ýewropa çykdyň bir jay aljak bolýan, villa aljak bolýan. Sana aljak al diýerler, ýöne puluň garkaýan awal nirden aldyň o pulu diýip sorulýar. Şoň üçin o zatlary hökmen aklanýandyr. Şimdi kemine bu zatlar näme üçin bolýar? Men aýdaýyn, sistemi. Bu sistema nirde döräp bilýär? Döwletiň ýok ýerinde döreýändir.
Şimdi Türkmenistan'da diktatör diyorlar. Men yine diktatör değerligini yine şu zat şoň suğutnamasıdır. Hiçbir diktatör şu zada ruhsat vermeye. Hiçbir diktatörüm. O näle erwetdi. İň erwet diktatörler kim var diýeli? Stalin var diýeli. Stalin şu zada ruhsat berermidi? Yine göz öňüne getirin, pulun döwletiň daşynda aýlanmagyna ruhsat berermidi? Ýöne pulu gazanýanlarym şol döwletiň ýaşaýjylary ýa-da watandaşlary. Yine diktatör şu zada ruhsat berermi? Ruhsat beren ýagdaýynda da şonu bizzat diktatörün özü yerine getirirdi ve solar girdiğini öz alır. Yani o havaram yok. Havarı vardır yani düşünüyor ama. Düşünmeye, o Gurbanoğlu olaryň nemesini akıl derejesini bilýärse Yadımızda düşünmýär. hava. Indi yegerleri yene deyip hem meşalar nämet ýene yegerleri öwe çıkarylýar da. Yegerleri men yine özüňizden bilýänsiz ol Türkmenistanyň içindäki ýanky restorany alypdyrlar diýende ýanky reket diýilýär ona. Hawa reket Yani bolýar. şantaj bilen yene bilen basyp alýarlar diýeli. Ya da yine toy mekanı alypdyr diýerler ya da bir fabrik alypdyrlar. Indi Türkmenistanyň içinde öndürýän fabrik sana o daşyndan ýanky şol daşyndaky girdejini beren o aýlyk 200 milyon dollary beren o Türkmenistan. Ýöne yegerleri şo zatlary alýarmyş. Soň ýene myş çykdy. Altyn asyry yegerleri satyn alypdyr. Altyn asyr nädip ol Niýazowyň yegeni orus atly orus familiýaly bolup bilýär. O bize gördük o orslar çıkıyor onun arkasından. Hatta Hawa. server var da daşarıyorda bağlanýan. Moskvadan çıkıyor. Ya, şolan elinde hem mezadın bu yankı telecommunication. Bu zadın içinde ählimizin sen men beýle hem men informasiýasy vardır. Pasportun bilen sim kart alýan. Sen informasiýan var. Sen gürleşýän kim bilen gürleşýän hem informasiýa kimin elinde? Türkmeniň elinde de yine Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugy. Türkmeniň elinde de. Yine diktatör ayırmalı diýäňiz. Diktatör bolýan bolsa, haýsy diktatör şol zada ruhsat berýär? Diktatörän birazjyk şol diktatör diýerlere ýüzlenýär. Diktatöryň nämedigini, sözüň manasy näme we tarihde kimlere diktatör diýip ad goýulypdyr, haýsyna dogry goýulypdyr, haýsyna ýalňyş goýulypdyr. Ýene şu zatlary öwrenenden soň diktatör diýen sözü ulananda. Yani diktatör erwet zat däldir. Men hiç haçan bir diktatör erwet bolýar diýip aýdyp biljekler. Öz halky için Diktatörlük- yani. Yok, diktatörlük eýem elbetde kişiniň nämesine bagly bir zat. Ýöne diktatör ýanky dictate diýilen näme bar. Onuň üçin ýörekde okuwlar bar. Okuwda şoň bölüm ýani okuw diýmeýin men ama bölüm diýsek. Menajerýalyk bir zat bolýar da aýdym. Hawa. Dogry Yani aýdalyny. Erwet zat däl, onu öwrenýänler hem bar. Ve gerekli zat. Yani nämesinde däl o diktatörlüğünde däl. Diktatör diýseňiz şu günkü Türkmenistanyň prezidentini häzirki pozisiýasyndan 100 gat ulaltýanyz ol adama. Yani onda kelle yok. O düşünce yok. Näme diýini düşünen ok. Olara dedil şoň ýaly düşünmeýän bir samsyk gerek. Akylly adamy getirse näme bolar yani Türkmenistan. Bir gün olmasa bir gün karşı çıkıyor da. Misal verelim. Näme üçin Ukrainanyň prezidenti saýlawlarynda elmydamy öz adamyny goýjak bolýardy. Kremlin. Näme üçin? O sebäbi hemmäni ýanky samsyk bilen akylly adam bir bolanok, yani prezident olanda da. Sen özüňi işledip bilen akyllyny. Şonuň üçin samsyk biri gerek. Mesela Lukashenko seyredin hazır. Tikhanovsky neme vardı? Saylanmalı. Şol bilen Lukashenko'nun ikisinden geçtirim. Putin ine haysını isler. İşleşecek değilse de yine Tikhanovsky işleşecek değilse Putin bilen söz verse yani Putin şoňundan masaya akıllı. Bugün söz verer, ertir kellesi az gowy işler. Putin'in kontrolünden çıkarıyor. Yani Putin'e Lukashenko ýalak samsyk gerek. Ya da Gurbanoğullar, Berdimuhamedowlar ýaly samsyklar gerek. Şonuň ýaly biz pully mesele hemze aýlanyp gelýärdim. Pula gelsek ben näme aýdyk geçeli. Diňe o däl ine
näme işlerem bar diýerler-de. Daşyndan can etýänmi, bärden pul berýän aňyrdan önüm alýarlar diýerler. Owa ýaňky onu gurrun bereyim. Indi bu kiçirek söwdägärler bar. Olar öz arasynda edýär. Ine Aýdaly owada dükan var. O taýda da ya Mataýa, Eýneşik şonuň ýaly nemeler satylýar. Onam owa Harydam daşyndan ine Türkiýeden ura diýerler. Mata, Eýneşik alyp ura diýe owa bar ya. Owada aljak adamyň ya pulu ýok ya da pul ýetişmeýär. Ondan soň näme edipdirler? Jan edýär ine men şuny zat aldym diýe. Soň daşary ýurtdaky şo müşteriniň daşary ýurtdaky garyndaşy aňyrdaky dükanyň daşary ýurtdaky eýesine pul berýär. Kredim pul dolu daşynda aýlanýar şu wagt. Bir Eýneşik meselesinde de şonuň ýaly. Yurt şu an Türkmenistan o çökmegiň ýaky ykdysady toktamak mı diýeli? Aýdym. Ykdysady tokta nemesine gelýär da toktamagyna. Şo taýa çelli geliberdi indi bu. O gitdikçe denemedi. Aýdym. Şonu ýaly bilmedim, düşükledi bildim mi? Kemine indi şol sistemada dene bolýan hemen aýdyp bereň. Indi İngilizcesi transaction diýilýär. Pul bilen garşylygynda ýani pul bilen bir zatlar satyn almak diýilýär. Her hili zat ol. Pul berýän önüm alýan ýa-da pul berýän hyzmat alýan, pul berýän bir aksiýany alýan. Şoňalara näme transaction diýilýär. Ine şonuň saglykly bolmagy we şo iň esasy ykdysadyýatyň iň esasy bir mehanizminiň biridir. Yani şol transactionyň tebigatyna, düzgünlerine we kanunlaryna düşünüp bilen günüň sen ykdysadyýata düşünüp başlaýar. Yani o birinji adym şondan başlaýar. Indi Türkmenistanyň işe serediňizde şo näle işleýär? Ine önüm içinde birinden birine gidýär, pulum daşynda birinden birine gidýär. Hazyna analog sistem asam pul elden ele geçen wagty näme salgytyny alyp kalýandyr. Ve o alan salgyty bilenem, ýani önümden alan salgyty bilenem, tebigaty goramak, ilatyň saglygyny goramak, çağalara ýani bilimini östürmek, şoňaly hyzmatlar, altyapy hyzmatlary, ýoluňuz, toguňuz, gazyňyz, internetiňiz, ine şo hyzmatlara hazyna şo ýerden ýani pulun el değiştirilmegi bilen şo ýerden salgyt alyp şoň bilen size berýändir ýani bizde. Köpçülige döwlete sindirilýär. Indi Türkmenistanda önüme içinde ulanýan aýdaly ýönäke bir adaýdan bir sanak pil vardır, batarya vardır. Batarya. Şol zadyň nalogy ýarysy nalogdur satyn alan wagtyňyz. Sebäbi tebigat üçin ziyanly bir zat. Onu yasalan wagtam, ýani howany zäherläp ýene yasalýar, yasalan ýerinde bir, soňra ulanylandan soňra onu köp adam zyňýar, näçe prosent zyňylýan bolsa, şoň hemmesi siziň tebigatyňyza ziyanlydyr. Indi sen şol batarýanyň puluna daşynda töleýäniň üçin sen onuň ziyanyny, ýani ziyanynyň nämesi diýeli? O ziyany Türkmenistanda galya peýdasy daşary ýurda. Awa sen ziyany Türkmenistana berýän ýöne şo ziyan üçin töleýän puluň daşardaky hazynada galýar. Haýsy döwletde ýaşaýan bolsaň. Sen hazynana giren o. Ine bu zat erwet zat. Bu sistema nirde bar kemine daşyndan ýani daşyndakylar pulny berýär, içindekiler hem önüm alýar ýa-da hyzmat alýar. Ine daşyndan pulny berýän içeride aýdaly dolan güne gutpat berýärler. Kemine bu diňe türme sistemasy şoňa işler. Türme sistemasında türmeň daşyndan biri pulny berýär, türmeň içindäki adam telefon alýar ýa-da telefonda urleşýär. Daşyndan pul geçirýär. Yani türmeň sistemasy edil şoň özü. Ýöne muňa hiç kim ýadyrgamak diýen zat ýok bizde. Yani bu zatları adam ýadyrgamasy gerek. Men pikirimçe bir azca düşünen olsa näme vardır kemine? Sokrates'in gurrunları mı ya da nemeleri? Platon'un yazan nämesi var, kitapları var, 7 sanat mı 8 sanat näme olmalı cilt. Şo ýerde
yine şol bizden 2300 yıl ön, doğru mu şu kılından ya da 2200-2300 yıl arası diyelim. 2300 diyelim ama. Yine Ortaça. şol dövür şoların öz arasında yani şol nämet şu Grekler son Afin'de vardı yanlışmasam adamların içinde. Grekler, Rimliler. Grek, Rim demesi. Ama Afini de olmalı. Bir bire Hmm. Afinalı olmalı. Eğer burunlarından yardıma düşer. Yani şu kitapta o koyan velin şol adamla beryen soruları ve biz nirde ve nehili yaşayas diyen sorularına hayran alem. 21. asırda biz şolun beryen sorularının onda birini öğretilen yok. Yani olaram şol dövürdeki problem ana edip bereyin. Ona tülen yok. Ona diyen yok. Doğru bilen evrinin nämediğini öz arasında birleşýärler, çekeleşýärler. Doğru näme, evri näme. Doğrunun nämediğini bilip bilem yok ve ýöne evre şuňalak bolmaly diýip giderler. Ýöne öz ýaşaýyş durmuşlaryndan misallar getirip doğru bilen evrinin ýanky jogap berjek bolýarlar. Nähili olan doğru bilen nähili olan diýen bolýar. Biz doğru ýaşaýasmy, evri ýaşaýasmy diýenler. Ýöne yine Türkmenistan'da 21. asırda aradan 2300 yıl ýalyk wagt geçipdir. Biz şu gün golduğumuzu ve türmede yaşayandığımızı görüp bilemiz o. O sonra vermek, düşünmek, o zatlar beyle de dursun. Aydılan sonra görüp bilemiz o. Yani aslında in olmanda netice seredip bolya kendine yöne köy nämeden gideli. Gözlem değil ya. Doğru mu? Yani görýän Gözlemleyip zadyňyz. ama gözlemlemek. Bu bilimin birinci adımı diyelim. Görýän zadyňyz. 10-15 yıldan beri Türkmen milleti daşında işleýär. Näme üçin bu millet bayan ok? Näme üçin 15 yıldan beri üýtgeçlik hiç hili ýanky progres, pozitiv progres ya da progresin özü 3 esse 4 esse köp aýlyk alındy da ýurdun içine göre. Hawa. Ýene şonça ýyl işläp näme üçin hiç hili üýtgeçlik bolan ok? Soru. Ve o işleyende aylığı bizde bilemok yani opportunity cost diye bir zat vardır. Siz her bir daşına çıkıp işleyen öyünden mahrum, çağalarından mahrum, en atasından mahrum olup işleyeniz ve alan aylığınız aydalık mesela içinde $100 olsa daşında $300 değil mi? Siz $200 berip şol nämeden feda ediyeniz başkalarınızdan, durmuşunuzdan. Yani Önümçülüklü nämeler. Ine Einstein aýdaýyn 23 ýaşynda, 22 ýaşynda iň esasy dünýäni üýtgeçjek bir näme pikir ortaga atdy. Ondan soň ýanky nämeler hem edil şoňalyk häzirki aýdyp geçen Platon diýdik, Sokrates diýdik. Olar hem edil şo ýaşlarda. Dünýäde näme edilen bolsa da 20 ýaş bilen 30 ýaş arasyndaky adamlardan çykandyr. Iň esasy ýanky know-how'lar. Ya olaryň düşünüşi eýýän başga hili bolýar, täze bir zat olup bilýär, täze bir zat öredip bilýär. Indi sonra Türkmenistanyň içinde 20-30 ýaş arasyndaky ilat nirde? yurdun daşında. Yurt daşında mesela. Yurdun daşına çykýas we yurdun daşında da ýanky illegal sistemadan pulları cenayet edýärse, doğru zada doğru diýeli. Häzir cenayet etseň diýe ine Türkmende ýene bir zat bardyr. Hakykatyň nämedigini men aýdyp bereýin Türkmen üçin. Oňa zat hakykatdyr, erwet zat yalandyr diýerler. Aslında hakykat diýmek bolsa erwet ýok, hakykat hakykatdyr. Ine biz cenayet edýän bolsak, pul uğratmak bilen bu bir cenayetdir. İstendik birine pul uğradan wagty yankı finans polisiýasy yakasından tutup edýän işini düşünýänmi? Düşünen ok. Satyaları görkezip ine şuňalyk pul gaçyrýan diýip gönü basyp bilýär. Yo bular aýdym indi elbet niýetli bolmaly da. Ine terrorizmi finans edýän bolsa şu pulu toplap uğratyp berýän ýa-da kargoda işläp görenler, pul transfer edip görenler hemmesi gidýär ha içinde. Doğru değil mi? No. Soňam ýene bir zat bar aýdym. Yok bu zatları Kanun dışı eýýän geçirilen pullar diýmek
erwet yollar dolanýar. Erwet maksatly ýa-ni. Kemine, dine ervet yollarda olan ya bu pullar ya da ervet yollar ile kanun dışı yollar ile kazanılandır ya da kanun dışı yollar ile harc edilecek olandır. Daşında Türkmenlerin işleme ve yine sürgün edilmek kanun dışıdır. Bul yalı olup işleyen daşında sen pulunu elinden alıyorlar. Görünmeyen bir sistem alıyorlar. O kulçuluk değilse daşında seyredip durandı deyip fikir etmem. Hiç kim düşünüyor bilen o zatları. Şoň üçin kör savat koymalam şondan bir içgili bilim kime orta mektepde yani 10 yıl okayatsa 10 yıl okan wagtyň iň bolmanda şoň bir ýylynda bir hepde de iki sapar finans dersi, iqtisady ders berip bilerler giriş üçin. Yani biz dövründe 10 ýyllyk zat ýokdu yani 10 ýyl okayan hiç zat ýok o finans meselesinde. Şol bir fizika, matematika başga adam ýokdur. Ütköşük. Yine şol bilgisizlik seni cenayet edýän ýöne bilemok. Edýän cenayetini. Yani men diyecek olayanım daşında kulçuluk kanun daşıdır. Ne adamları daşında iş dine näme onu edýändir. Demirgazık Koreya. Daşına içinden adamlarını uğradıp bir yerde işledip pullarını özleri gönallýarlar olar. Hytaýa ura diýerler abo. Yine şol nämäni Türkmenistana medya şol eddil şol iş edýär. Şol sistema daşına uğratýar adamları daşına uğratmak için gitdimek gerek değil. Ähli iş yerlerini yapyan yine 8.000 sanaty iş yeri yapıldı diye bir karar öyle. Hemme iş yerlerini yapyan hususy sektörü ýok edýän. Ondan sonra adamlar aýtmak gerek değil. O adam birazcık aklı olan adam berdemen çörek tap bilemek diye daşına bir yerde iş var mı diye satıp bilýän adam diňe şol wagtyny ve öz fiziki ýa-ni güýjüni satyp bilýär. Aklyny yenesini satan tutman gaty azdyr satýan tutman. Soňra daşına gidýär şo saglygyny ýa-ni fiziki güýjü diýende saglygyň içinde fiziki güýjüni we wagtyny satyp pul alyp o pullara öýme diýip uğratýar, ýöne pul öýüňe gelen ok, hiç hili. Gelýär, ýöne geleni bilen peýdasy ýok. Ýani şo puluň seniň bereketini göremok. Näme üçin göremok? Ýöne näçe uğratsaňam ýeten ok. Manat näme üçin gymmat bolýar? Manatyň ýöne bir nämesi bardyr. Export import diýip bir näme bardyr. Ýine exportyňa daşyna satýan import içeri alýan önemi Türkmenistanyň. Onun neticesi aslında daşına satsaňa dollar girýär diýmek, içine önüm alsaňam senden dollar çykýar diýmek. Eger içine alýan önümün köp bolsa, dollaryň, ýani sen içeridäki valyutaň bahasy gaçyp başlar, aşağı gaçyp başlar. Dollar azalýar bazarda. Hemişe daşary gidýär bir minus vardır, o minusy ýapyp bolan ok, 1 ýylda, 2 ýylda ýapmak mümkin däl onu. 10 ýyllar, 20 ýyllaryň proyektleri bilen ýapylýar. Indi soň ve tersine daşından dollar köp girýär, ýöne senden işgili eksportyň azdır. Başdan importyň azdır we daşına çykýan dollaryň hem azdır. Şonda manadyň bahasy gününden artmaly. Türkmenistanyň şertlerinde daşında 2 milyon ýanky işleyen adamlar var. Olaň her haýsy aýda 1 dollardan uğradanda 2 milyon dollar bolýar. Ýöne daşına çykýan pul näme şol studentleriň stipendiýasy diýeli ýa-da stipendiýa derdi, şu öýündäkilerin uğratjak pulu. O problemi olmakdyr Türkmenistan üçin. Manadyň bahasy bilemok, şu häzirki ýagdaýynda seher Türkmenistan hiç zat ýa-ni tükeden ok. Türkmenistanda görýän dersiňiz, aýdaly 50.000 dollarlyk, 100.000 dollarlyk maşynlary. Gördünüz mü? Ferrari gördünüz mü? Ferrari alýan adam yok. Demek çok pul, yani şol zatlar alınan ok. Yani soğan ok Türkmenistan hiç değil. Pul soğan ok. Ya da gördünüz mü bir köçede yankı, ütköşük bir şäherlerin içinde parklar, yeneler yani kımmat baha bilen edilýän, hakyky işläp bilýän, ýokary tehnologiýaly bir zatda proýekt gördünüz mü Türkmenistanyň içinde? Yoktur. Indi hem de şol bir wagtyň özünde daşına çykan bir topar adam işleýärler. Yani Türkmenistanyň belki aylık 100 milyon dollara da yetken däldir. Nämes? İslegi. Talabı. Şu günkü talabı Dollara olan talap. Dollara olan talap şoňa yetken däldir. Ýöne girýän dollaryň 100 gaty. Sen gazyny, neftini, beýlekini hasaplamaksyň. Şonuň üçin neme barda? Aýdyň häzir ýurdun içinde dollara talap ýok. Ýa-ni yetmeýär diýdiň ha. Şu yetmeýär.
Şonuň üçinem dollar 20 manatyn aşagyna düşüp barýardy-da. Şonu düşmezligi üçün 20 manatda tutýarlar. Şä şu 20 manatda tutmasalar ýurdun içindäki ykdysady dolanşyk durýar-da. Şä manat ýykylýar dollaryň garşysynda. Şonu nämetmek üçin daşyndan barýan, ýani barýan diýende iyi berilýän sözde transfer diýip aýdaly. Daşyndan içine dollar transferi azaldy. Geçen ýyla göre 2 hisse azalan bolmaly aýdym. Ýani näme Türkiýanyň nemesi boýunça ykdysady ýagdaýy boýunça näme diýip aýtsak, çak edip aýtsak 50% azalan bolmaly. Ýaryma düşdi-de. Nädip baba göremeli bundan soňky nemeleri näme? Ýöne ildeşlerimizin düşünmegi gerekli zat. Bilmedim ýa düşünseň bu zat kyn, pul uğratmasaň bir ay, 2 ay uğratmasaň ýa ýurdun içindäkiler ama çaýlan ýalakrak da. Ýöne bilinmeli bu zatlar erteli bir gün jogapkärçiligi boljak. Bu büyük kanun pullar Türkmenistanyň içinden nira çıkarıldı, nira gitti. Hemmesi hasap berýär bularyň. Aýdym. Yani kargoçusu olsun, bolmasın şu transfer işine garşanlarım hemmesi hasap vermeli bolýarlar. Diňe onuň üçinem däl. Neme var da adam gaçyryp işletmek diýilemir. Trafficking diýilýär inglizçesi. Human trafficking diýip aýdylýar. Indi şonuň başgaça bir görünüşi de şu. Yani aýdyn nemäni aýtdy, daşyna çykyp o gul bolup işleýär, pulam eliňizden alýar diýip aýtdy. Indi şu human trafficking nemesiniň başga bir görünüşi bu dünýäde iň uly insan haklarynda iň uly neme hasaplanýar aýdym. Ýani çağlaryň bilim almagy, ondan soň aýal gyzlaryň bilim almagy ýa-da erkinligi ýene nämesi meseleniň aňyrsynda ýatan zat şu, ýani insanyň haklaryny, hukuklaryny elinden almak. Olam nereden başlaýar? İnsana o gaçyryp işletmek ýa gul etmek. Bilimsizligim şu taýdan gelýär. Gul bolan adama okuw gerek däl diýip hasap edilýär, ýani şonu edýän adamlar. Türkmenistanda da şol bolup dur, ýani bunun üstüne açıp o düşündürüp bilsem ne ildeşler bu zatları ama size mi düşündürmeli dediğine biz çıkıp düşündürmeli. İşlep veren adamlar sizler bu zatları dile getirmeli köpçülikleyin. Dile getirip bilseniz biz bu meseleni gozgap bilýäs giňişleyin getirmeli yerlerine. Ha bu getiren adyny erteli bir gün çözüljek diýilen bir zat ýok. Wagt alýar. Türkmenistanyň içindäki türmeler nemesine garaşyp görse. Yani hem içinde de hazır şu an hem meniň garynda ýok gören soň bir azrak olaram bakmaly. Hem proses bitmeli da. Bir proses de netijede zatlar hemmesi. Şonuň ýaly biz ýurdun daşynda gul bolduk. Ýollar ýapyk, işleýäs, ýagdaýlar gitdikçe agyrlaşýar. Pullarymyzam ýurdun içine baranok eken aslında. Daşynda bir yerlere çykýar. O kime gidýän belli. Ona o izarlap tap bilýärler. Bu zat gaty möhümdir. Bilmedim ýa-ni düşünseňiz gaty möhüm. Aýdym bilmedim. Bizim Bu arada bildik mi, vatandaşlar bilmedik eğer sizde de malumat var olsa nesle giden işler bu arada. Hukman bize uğradım yankı malumatlarımızı. Ne olsa da tapağı yok. Istemek malumat vaciptir. Hem de doğru yankı açık bir şeffaf görüp bilmek için. Yani bu meselenin kemine ben aydan bana bilemek belki mecliste de kurucu mecliste bu meselenin kaldırmalı ve edip olsa bunu yankı dünya cemiyetine de bildirmeli teklif ediyor. O dünýä jemgyýetine halkara nemeleri bilmeli. Sebäbi bu zat aýdymy neresinden tutsaň uly bir problem bolup durdy. Birinciden bir kanun pul transferleri. Bunu dünýä Swift nemesi vardır. Yani ne diýler o bir
cemiyeti demek de pul transferi yani devletler arası pul transfer cemiyeti manisini ver ya da SWIFT demesi. Şo zatın daşında işleyen bir zat bu. Şonun daşında işläp dur hazır. Bilmedim. Bunu halayan däldirler. Ýa-ni dollar kontrolda ýa-ni näçe dollar nirede näme sebäpler bilen o taý gitdi ýa-da o taýdan bäri geldi. Şo zatlar bilmek üçin SWIFT diýilen bir sistemany gurýarlar. Bularam gelýär SWIFT'in daşında işleýär. SWIFT'in daşında işlesen narkotik işlerini arkaýyn edip bilýär. Terrorizme finansiýer edip bilýär. Ondan soň islan ýerinde bir kanun ýa-ni köşk yurdun daşında köşk ýaşap bilýär. Bilmedim köşk demese däl de ýöne esas aýdyň şu narkotik terrorizm ýara bilen üpjün etme ýa-ni bir kanun nemeler bilen gyzyklanýar-da bu zatlarda köplençe. Ya şu yine bir zat var. Yine narkotik var. Arada bir zat araştırsan içinde Hokman Türkmenistan vardır. Ama gynajak da Ya bu ýoluň üstüne düşýär. yolu Yol diýende ýa-ni pikir etmäň, maşynyň ýöreýän ýol däl. Şu pulun öz ýollary bolýar-da, çykyş ýollary. O ýa-ni narkotikne barandan soň pul nädip tölemeli? Olaram narkotik satýanlara mine aýdal Taliban narkotik satdy diýeli. Ýurdun daşyna uğratdy. Soň narkotik geldi ýurdun daşyna, soň pulam diýe ýurdun daşynda tölemäňe diýe Taliban aýdy. Men diýe o pulu o anstana getirme, o anstanda o getirip bolanok getirseňem soň çykarmak kyn ýene näme diýe-de. O bizim narkotikimizi pulunu daşyndan ber. Bilmedim ýa-ni düşnükli boldumy? Ýene bu kargoda işleýänler bilenok olarym özleri hem aýdýar. Biz bilemzok diýe pul kime gidýär? Ol adam nire alyp eritip berýär puly? O zatlar bilemzok diýip özleri hem boyundan alýar. Saat adam aýtdy, biz bilemzok ýani bir günde diýe $320,000 uğrattım diýe-de. $320,000 bir günde pikir edin bir sana kargoçy. Günlük 320 bolsun, 100.000 bolsun. Bular ýa-ni Türkmenistan üçin ullapan pullar. Türkmenistanda onça pula talabam ýok aýdyň häzirki ýagdaýynda, şu ýagdaýynda. yok ne o ayıttı ama Ferrari Diýmek, alıp veren var mı? diýmek bu pullar ýa narkotik satylýar şonuň pullar daşynda galýar, ýa puluny daşynda isleýär. Ýa-da ýara bu ýa-ni terrorizmi finansiýer edýärler bir ýerlerde. Bundanam ýa-ni Gurban Guly kellesi işlemeýär. Bu zatlara düşünen o Türkmenistanyň nemesini bilýäňiz kontrol edilýän. Kremlindir. Kremliniň hem öz adamlary bar ýa-ni öz adamlary diýende Berdimurat Rejev bar. Türkmen atlaryny sanap bersek. Babagul Meýmanow bar. Soň şolaryň daşyndaky olaryň guran guruluşyk firmalary bar. Guruluşyk firmalar gatkandyr şolaryň. Ve şoňa meňzeş firmalar bar. Bu firmalar Özbegistanda da bar. Dubay'da da var, Rusya'da da var, hatta Avrupa yurtlarında da var. Kemin endi sonra ola Türkmenistan'da şu kuruluşuk firmasını kurmanın özlem daşarı yurtlarda ya da dünya bazarında kuruluşuk firmaları. Onlar näme yani Germanlan, Fransuzlan öňüne geçip bilýän ya da İtalyanlan öňüne geçip bilýän kuruluşukda. Yani o Mümkin yerde däl. konkurensiya var. Sen kuruluşuk firması açmak demek, sen sol konkurent bazara giren konkurentler var. O yerde konkurentler aýdyn. Hatta Türkiye'de şu günde Fransuzlar bilen hatta Japonlar bilen hem yarış bilen ok. Yani elbette yarışacak bolýarlar. Türkiye'de kuruluşu gatı soňky 30-40 ýylyň içinde gatı kämin sürerildi kuruluşu. Özümüze bir yeterli olsun diýen maksat bilen. Ýöne şonda da bir Japonya olup bilme mümkinçiliğin yani o 100 yıldan käme altar ya da kuruluşukta. Ya da Germanlan edýän kuruluşlar var. İtalya o işin esasy ustalary diýip bilinýär kuruluşu. Fransa var edip şoňalyk olar düýünden başga kile kuruluşy edýär. Ýa şuň ýaly edip aýdyn. Japonya bir köprüni 10 manada gurýan olsa, şonu Türkmen urçak olsa 50 manat çykdy diýär şoňa. Yani mümkin değil. Ya da 10 manada kursa kaç situasyon yalık olup bilmez. Mümkün işleri yok. Onun için o kuruluşuk firmaları asıl işine diyendir deyip mene fikir edemem. Yani kuruluşu diyendir deyip mene fikir edemem.
O şu her türlü yollarını deneyendirler yani umuma bu pul kara pul bolýar neticede. Kara pulam kara işler edilýändir. Kara pul bilen kara işler edilýär. Şonuň üçin kara yollar bilen näme aýlap geçirýärler-de. İyileşler o pikirleriň oturuň düşünüň. Bu zatlar erteri bir gün bizim hem nämämize geljek. Ya bizim garşymyza işlejek zatlar ya. Türkmen halkynyň garşysyna işlejek zatlar. Zatlar bilmeli. Yani birinci bunları biz dile getirmeli. Yani aydaly Ýewropa o ýa-ni näme? Ýewropa halkara sud guruluşlary bu zada bilse özleri izarlasa bu bize yani garşymyza işleýär Türkmenistandan soň haçan o bir sanksiýa ýene bir zat girilse haçan aýryljagy belläse bunu köpçülik bolup edipsiňiz diýjekde belki ýagny. Bilmedim ben nemede maýdan bolupdylar aýdym ulaldyp. Yani Russiýada ýene sanksiýa girýärdi halk diňlän oklara. Bir gezek girenden soň sanksiýadan syrylmagy maksat däl. Maksat aýranam oklar. O sanksiyalar yani näme halka täsir bilemek edip oňalyk sanksiya ederlermi? Russiýada da Yurt düzeljek wagty diýen de düzelen wagty ýa-da bu zatlary soň näme de eliň goluň bagly ýa-da dil gysga bolýan da näme bolsa da. Soň üçin hem işleýärler, o düşünüp düşünmänken ýene ýöne bir zat bardy. Ýene hem aýtýaňyz ene Türkmenistan düzeldip bolmaz. Ýene bir zat aýdy. Isläň wagtyň öýüňe gidip gelip bilmek şertleri. Ol sen öýüň yani aslında öýümüz hem däl eken. Yani öýüň olsa gidip bolýar. Sen bolýar da. Ýene şu wagt alan oklar, öz watanyňa alan oklar. Ol alıp almama diýen soragyň goýmana haky ýok. Döwlet bolsun, hökümet bolsun, başgasy bolsun, haky ýok o zat soramana senden. Näme üçin geldiň diýmene haky ýok soramana. Ya insan olsaň, insan hakları şonu diýär sana. Yani biz samolyot ýok diýär, oturýas ine. Bilet ýok diýär, samolyot ýokam diýem zok, aýdan. Bilet ýok diýär. Bilet ýok diýmek manysy bar ha. Aýdy ber. Näme edildi? Ine vatandaşlar bu zatlar men bilemek, aýdyp bilýän bilemek mekandan seniyle. Sesini yaparsan eger yankı gizli bir zatlar olsa. Yine biz 2020 yılın may ayında yanlışmasam yine miting geçecek olduk. No. Bu mitingin maksadı näme? Yine halk hiç hile uruş dava yine hiç sat yok. Yöne çıkya yine aýtlamen öýe gidip bilemek. Yöne koyda. Yine biz gidip bilemiz o. Bu adam, iki adam çıkya. Yine şonu kime aýtýarsyz? Dünya cemiyetine duýdurýar ve birinci nowatda da Türkmen cemiyetine duýdurýar şonu. Yani özümüze yine şu zady diýip bilmeliyiz. Diýmek üçin yine bir ara gelinýär ýankı 2000-5000 adam. Gelýär hemmesine problemine ama biz gidip bilemiz o yine. Ve dünya yüzlenýär. Yine bizim şuňalyk watanymyz var. Biz şonu düzeltmek isleýäris. Öýümüze gidip gelmek isleýäris. Biz yankı saylama hakkını ulanmak isleýäris. Biz insan diýip aýtýaňyz bir sapar. Bu zat soň ertirki gün halk eger eline ýara galyp gozgalaňa çykan ýagdaýynda da şonu yankı legitimlik kazandyrýar şol işe. Yine bu hakyky efekt berip biljek iş diýmek. Pasolstowa baryp öňüne bagyranyň bilen biz ýurda gidip bilemiz ok. Pasolstowaň näme habary ýokmy? Ýa-da pasoli sen sayladyňmy, sen diýenin etsin ol. Yani akıl var, akylyň diýen zady näme? Pasoli prezident belleýär diýeli. Ýa-da orus belleýär. Ol eýesiniň diýenine dere. Halk onu saylany we halkyň diýenine etsin pasoli. Kim bolsa şonuň diýenine diýär. Dogry Ama aýtdyň. siz eğer özünüz pasol olsanız, sizden halk saylamadı, sizin işiniz, sizin aileniz halka bağlı değil olsa, siz halkın diyenine edecek ya da size aylık veren başlığınızın diyenine edecek mi? Başlığınızdan sözleşme oldu, işe alan muhattatı, sözleşme ne mi? Ben sana aylık veren, sen hemen diyenine edeceğim demek o sözleşme. Halk ile hiçbir sözleşmesi yok ama arasında. Sözleşme deyince yankı anlaşma mı sözleşme? Sözleşme deyiver. Onda näme üçin siz pasolstowa mysal üçin näme üçin ine şol prosesi öňe bu
men aýdaýyn 2 ýyl yza zıňdy. Ediljek işleri 2 ýyl yza zıňdy. Şo pasolstana bilen gitdiler. O ýerde de o bire urya beýlekem taýak ýe. Aslında taýak ýenen bir adam, uranan bir adam, bir grup bolar. O taýak ýenen şol, uranam şol. Şol nämeni döretmeli we polisiýa şo ýere girmeli. Hawa Yani bizim halkan hawa çekilmeli. hava halkan bir sapar çıkar, iki sapar çıkar. Üçüncü sapar işe yarayacak olsa da hem hiç kil tesir gören ok. Men ne için çıkayım diye de. Yani beyleki işte bizim edecek olan mitingimizde birinci nöbetde şu yerde yankı Haysan olsa şehir yankı dolanışından ya da belediye diğerlerde Türkiye'de belediyeden ruhsat alıp şolardan polisiya da alıp şon goraw için. Sonra mine televizyonalar vardır, Türk televizyonaları. Şolardan bir onun aslında hemmesine haber veriyor. Yine biz şunyalık bir etkinlik edotuyuz şu yerde. Miting geçiriyor. Ne vatandaşlar öz arzularını aytacak. Şimdi siz hiç kaysın aytmadın da, hiç kaysın aytmadın. Ertir. Bardı geldi halk ayaklanan vakti verdi halkın ayak ne için ayaklanıyor olar, ne kemçiliği yok, biz göremiz ola diyecekler. Kömek edecek adamım size kömek etmeye sebebi. O hiç saat olan o gülyalık oturan yerinden ayağa kaldı bunlar. Ne mi oldu? Yani krizis diyersiniz, hem elde krizis var diyer, kömek etmez. Yani şol ayağa kalmanın, ayaklanmanın bir legitim olma için önünden insan, medeni insan yağlık bir mitinge gidip şu yerde elinde plakat ile yine men insan yağlık yaşamak isteyen, insan haklarını peydalanmak isteyen ve men şonu talep ediyen deyip aydıp bilmek bu yöne koyu çözülmez. O yerde uruş, dava, pasoçtan önüne çıkan adam müm sanatlarına ne hemşin uruş çıkıyor. Yönemen Türkmenin, yüzler, minler Türkmenin toplanan yerinde de onyalık uruş çıkan o var. Bu zatları görüyte uruş. Yani tayağı yenilen uran ikisi, o kendileri uyutlaşık adamlar da çok bir akıl tarafından dolandırılayan nemeler edilir, şahsları. Bir öz arasında neme diye sonra bu zatlar elbette sen miting edende de yankıyalık bir yeri dövmek, bir zatı bozmak ya da birine yankı hücum etmek diyen zatlar olsa polisiye koşuluyor, darlatacak o yerini. O zaman iyi iş olur. So polisiýaň protokolunda näme bar bolsa, şol provokasiýalar hem edilýändir mitinglerde. Mawa. Ine şo şeýdirip, ine mitinge çağırıp, o yerik, bu yerik, pasoçta, näme üçin pasoçdan habary ýokmuşyn. Pasoçdan habary bolsa derrew ýollar açjakmyşyn o pasoçda. Biz pasolstwada biz dünýä jemgyýetçiligine duyurmaly sesimizi. Biz dünýä jemgyýetçiligine duyurmaly. Olam dünýä jemgyýetçiliginden kömek almak üçin de ertir birüğün Türkmenistanyň içinde hakyky ine hökümete ayrıl. Biz demokratiya isleýäs diýeniz, biz yeni azatlyk isleýäs diýen wagtyňyz size hak verilmek üçin, hawa bular hakly diýdirmek üçin öňünden şonu legitim bolmak üçin diýip aýtýanlar. Başka näde kazanjak bolýaňyz? Legitimiste. Näde kazanjak bolýaňyz? Pasoçdan öňe barypmy? Berermi şo pasoçy şolary? Yani bunu eden adamın düşünen ok men pikirimçe. Oň ýaly kellesi ýokdur oň. Ýa olara etdirýärler de o nemede konsulluğun önüne ya da pasolstwanyň önüne çağırmalı, halk şo taýy düşürmeli. Näme üçinliginem aýdan oklar düşündürýän zady şu. Ine siz barsaňyz, ine siz ayağa alsaňyz bu zatlar, ine biz şeýitdirip, gahrymanlar, ine şeýitdirip, o dilin bu zatlar bilen sen bir iş edilen yerini nirde gördün? Gahryman diýip samolyot yasan adam barmy? Gahryman diýip watan düzelden adam barmy? Ýok, düzelenden soň gahryman bolýar men bilşim. Gahryman sözem indi men İngilizcesini yankı hero. Doğru mu? Bu söz hakyky manyda yankı kişilere dakylanda ol elbette her hili hero bolup biler. Mysal üçin Aýdaly Haýsam bolsa bir sahnanyň gahrymany, ol eýen fiziki bir kişi däldi. Ýöne fizik kişilere ulananda diňe ölümden soň ulanylýan bir söz diýip bilýärler. Yani gahryman bolmak üçin ölmeli. Näme üçin ölmeli? Özüň üçin däl, başga birileri üçin ölen ýagdaýynda sen gahryman diýip soň ölenden soň aýdylýan ýa-da dakylýan. Men gahrymançylyga şoň ýalyk düşünýän. Soňam ýene bir gahryman bar. Her bir çağanyň kakasy belli bir ýaşaça gahrymanydyr. Yani çağan düşünjesinde gahryman kakasydyr. Hemme zada edip bilýär, hemme zada güýji ýetýär, çağa belli bir ýaşaça kakasyny şoň ýalyk görýär. Sebebi çağan iýdirip içirýän, giýdirýän adam bolan üçin ol normal bir zat. Ýöne belli bir ýaşdan soň çağa da şoň ýalňyşlygyny düşünýär. Ýöne ýalňyş diýmeli berde, oň ýaly däldigini düşünýär diýeli çağa da belli bir ýaşdan soň.
Yine bu zatlar aslında yönököy bir näme, inanın bizem bulan bu üniversitede okamız okuyada bu bilgiler için yöne bir oturup pikirlenmeli da oturup pikirlenmeli diýende ýa-ni logik ulanıp pikirlenmeli. Mantıklı. Akıl, akıl ulan, duygu däl ol. Ine men gahrman boljak diýip soňa Türkmenistanda şu gün dünýäň ýani rekorda ýyda gahrman sanynda bu. Hemmesi gahrman, hemmesi gahrman. Ha. Yo, ol gahrman döre diýenliklerim hem sebäbi bar aýdym ýa. Gahrman döre diýen ünüsü şotaýa soýan, ondan soň gahrmanam görýän maskara. Bolýa-da ine Kemine bir aktivistler sekund nemese. komentariye geldi. Süleyman Cigimiz gahrman diye. Yine Süleyman'a gahrman deyip bilersiniz. Ha. Hem için gahrman değil Süleyman'a indi. Ona ama edip geçelim. Sebebi Süleyman'a şu yerde korrupsiya ködürlenildi. Yani Süleyman şol korrupsiyanı yani reddetmek bilen yani onun için hem yaşayışını yitiriyor yani. Yani men aytjak bolýan zadym bir zadyn karşılığında canını veriyor ve o bine öz içinde ne? O hakykatyn Karşısında garşylandy ýa-ni hakykatda men ýeňýän hakikaten diýär-de, karşılığında. ýedip Yengen diye ve neme diyseniz hem kimen bolsanız hem men diye hakikaten özünde yani şahsını satman, yani öz şahsiyetini satman bilen adam. Ve onun için durmuşuyla yani töleye yine o adam kahraman deyip bilersin. Ve kahraman hiç kaçan yattan çıkarmak ya da kahraman bugün kahraman etir başka bir zat olup bilmeye kahraman. Şunun için ölenden son kahraman bakı alsın değil ya da. Yani adam değil o vakti kahraman değilsen ertesi gün bir oğurluk etse kahraman oğru diyecek. Bu zat samsık bir zat da akla sığan o. No. Yo, onu ýöreýte diýerler ine şu aktivistlerimiz diýip bulanýandyr sözü. Aktivist sözü o bir hereket vardı. Bir hereketin içinde yer alýan adamlara aktivist diýilýär. Ýani movement diýilýär, movement ýani bir hereket. Şonun içinde de hereket edýän kişilere aktivist ýani aktiv, hereketli diýmek. Manysy nerede? O bu bolup bilýär hemme ýerde. O taýda da, bu taýda da. Her türlü hareket bolup bilýär. Ýöne bizim ýagdaýymyzda aktivistler çözüp bilmiyor mesela. Aktivistliğin has aňyrsynda bize ine aýdym birinji gerekli zat ýani kriminal jurnalistler gerek. Kriminologiýany izarlayan jurnalistler gerek. Birinji nowatda. Ýani biz bunu gurun ne diýärse bizde bir standart jurnalistem yok da. Yani ýöne bir ýerde bir zat bolansa şonu köpçülige ýetirip biljek derejedäki jurnalistem yok. Dinläp şo zat dogry düşünüp dogry bermeli. Biz täze Türkmenistanda da ine jurnalistika okuyanlar bar bolsa, dinleýän bolsalar bize köpmen suratda ýani master nemenze degree aspiratura diýerler. Şonu kriminologiya üstünden etseler o var yani. Jurnalist Türkmenistan'da hicem yok. Yani dünyada da jurnalist katı azdır. Aa. Menin özlerine jurnalist deyip şu gün tanıtyanlar var. Aslında onlar jurnalist deldanı näme bolýar da yorumcu diýsek mi doğru olaka? Hava yani. Yani jurnalist Komentator. Komentator olur. Näme üçin men komentator diýen? Yani jurnalist diýmek jurnalistin öz yankı araştırması vardır. Araştırmanın neticeleri faktlar bilen bilelikte, käbir adayında suutnama ele geçirip bilse suutnamalar bilen bilelikte kaysam da olsa bir vakany açaçanlığa çıkarıp berýär. Yine şunu ýazyp, Yine jurnalistin işi. Yine jurnalist neseredin bu saytda bunu yazıptır. Yine bu videoda bunu görkezipdir diýmek jurnalistika däl ol. Onu hem adam edip bil, internette olan her bir adam saytda näme yazılanı, soňra sayta islendik zady yazıp bilen saytda bir zat fakt däldir ýa-da suutnama däldir. O zatlar ansat zat. Sayt diýmek resmi bir zat däl ol. 5 ýaşyndaky çağda bir saytda ödüp islendik zadyny yazıp bilýär. O jurnalistikan belki sözün manysyna düşünýänler. Birine ýaňyda
aydık geçtik de şu sözlerde problemi var bizde Türkmen'de. Misal üçün pişik diyen o atın kemiğine näme gözüň eýlersiniň? Pişik gelýär, kuyrukly, tüýli. Näme ýer pişikine aýtýanda? Aa, Pişik nädip ýaşaýar? Pişik nirden nire böküp bilýär? Nädip ýanky pişigiň skeletiniň guruluşy esnekdir, maýşgakdyr. Bu zatlary bilýärmi sen pişik fizigi. diýende? Hawa O pişigiň bilýäs, o pişik diýende o zatlary yine bilýäs. bir söz bilen pişik diýende sen aklyna gelip ýany doğuluşyň ýaşaşyny neçeni bilýän pişigiň. Ne diýmek sen pişik. Häsiýetleri, o guruluşy, biologiýasy, fizikasy. Näçe ýyl ýaşaýar, ortaça näçe ýyl ýaşap bilýär pişikler, nämeden gorkýar, nämeden gowy görýär, iý salyşy, hemme zadyny ýany görüşi, giýje gowy görýär, olar sebäp gözü şuňa şuňa O, diýipler. jurnalist diýende näme aklymyza gelýär diýip soraýynda. Indi jurnalist diýende näme akylyna gelýär adamlara? Vatandaşlar özüňizden hem soraň. Ýa-da demokratiýa diýende näme akylyňyza gelýär? Ýöne bu jurnalist sözü, demokratiýa sözü pişik sözünden 10 esse çylçyrymly bir zatdyr. Ýöne men çoğu sözü ulan ýanlarda demokratiýaň näme diýeni düşünýän diýip hiç kile ýani düşünmeýändigini şüphesiz bilýär. Ýani ýine şoň ýaly men bir pişik bilen deňeşdirjek bolan sebäp pişik sözüne hemme adam düşünýär. O fiziki bir bar olan zat, fiziki subject men näme diýilýär? Ýani fiziki bir barlyk bolan üçin Barlyk. pişik alma diýende de ýine alma başda bitýär, renkleri gyzyl bolup bilýär, bok bolup bilýär, ýene ýapraklary näli iýsi, näli tagamy, näli hemme zadyny gurtup bilýär, ýa gurçuk iýip bilýär, ýene şoň ýalyk bilýäňiz almany. Ýöne mysal üçin näme sözü bardyr? Döwlet sözü, bir döwlet. Fiziki bir barlyk däl döwlet. Yuridiki barlyk. Ýine onu nädip suratlandyrjaksynız? Suratlandyryp bilýän barmy? Yuridik varlık diýdim, firma diýdim bir sefer diýdim. Omada. Döwlet firma bolup bilermi? Ýöne aslında döwlet firma däl, ýöne döwlet yuridiki şahsdyr. Firmalar nemesinde şolam aýdym. Ol näme jenayet däl. Ülkünç bir zat ýadyma düşdi, siýasatçylar aýdan zat. Çylşyrymly ine kanun diýilende her döwre göre her türlü düşünüpdir de. Indi şu wagt günümizde kanun diýilende şu wagt diýmeýin häzir öňkini mysalyny bereň, soň häzir şu wagt nähili yer aldyny ösen ýurtlarda. Kanun diýilende adamlaryň üstündäki, halkyň üstündäki bir düzgün tertip hökmünde kabul edilýän ekende aýdym. Soň şol halkyň üstündäki düzgün tertip hökmünde kabul edilen üçin halky ezýän ekenler köp halatda, padşahlar döwründe esasen bolan nemeler de. Indi modern dünýäde şu wagt günümizde kanun döwletiň üstünde de. Ýani kanun hemme zadyň üstünde diýmek manysyna gelýär ýa. Ýani kanunyň bu maksady, kanunyň maksady şol. Döwletiň üstünde bolmak. Yani biz bu zatlara o düşünmemiz kıyın çylşyrymly. Aýdym biz bu temaýa girsek bunu aýratyn bir gün gireli. İlleşlerimizden belki gyzyklanýandyr. Ýa-ni näme dogry açdyň. Pişik diýende pişiri bilýäs, tanaýas hem zatlaryna, häsiýetlerine. Näme ýüçe, şu bir deşik bolsa şu deşikden geçip bilermi, sygýarmy, şu zatlaryny neçeli bilýäs. Ýöne jurnalist nemesini bilemiz yok yani. Jurnalist näme der, näme yer, näme içer, näme diýer. Ýa-da demokratiýa näme diýse halkyň dolandyrýan bir sistemasy diýerler-de. Diňe şoňmy demokratiýa? Ýani onda pişigem su içýän, et ýeýän haýwan diýsek, su ýani pişigi suratlandyryp bildim diýip pikir etýän. Ýa-da pişik diýende 4 aýakly diýsen, pişigi suratlandyrdım diýip pikir edersin. 4 aýakly. Yeterli däl. Demokratiýa üçin sizin aýtýan nämeňiz yeterli däldir. Mümkin hem däl. Hatda başga kiler. Haýsy tarapdan seretsen demokratiýa ütkeşik öwüşkinler berýändir. Ol erwet gowy zat diýip aýdyp biljekler. Demokratiýadyr. O erwet gowy soň ýaly ýokdur. O yerine ýetirilişi we nirde ulanışyna göre erwet täsir emedipler, gowy täsir emedipler. Ýene şonuň üçin aýdym biz
beýlek näme geleli soň jemläp berelim. Şoň üçin Pulura diýen diýip at goýupsyňyz. Hemmämiz goýduk diýeli hatda. Men şahsan hiç uğradyp göremok men Türkmenistan içine Puluradan. Şonuň üçin aýdym men arkaý. Ýöne oý ne diýen? Pul uğratmak diýip at goýulypdyr. Ýöne bu pul uğratmaň arkasynda näme bar? Ine normal ne dünýäde ösen ýurtlarda ýa-da bir kanuny işleýän ýurtlarynda adamlar puluny Western Union'dan ýa-da bankyň üstü bilen ýa-da hatda kripto pul görnüşinde de uğradyp berler. Ýa bularyň hemmesi kanuny ýa-da kabul edilen ýa-da kanundaşy näme däl. Ýöne bizde pul uğradyýas, bizde bank ýok. Bunu elimize o bir kiftansa ýa ýene bir resmi bir zat berilen ok da bunyň salygy төлenen ok. O pulumuz kimlere peýda berýär ine şo pulu. Bu zatlar bilemez o. Ýöne at goýup dursa o pul uğradyýas. Pul uğradam ýok. Biz özümüz aldyýas. Başga zat däl bu. Ine şonu düşündürjek bolduk iýleşler. Ýa başyndan görmeňizi, da bir näçe ejep görmeňizi, paýlaşmaňyzy o isleýäs. Zatlar o paýlaşyldykça näme edilýändir, öwrenýändir. Soň bu paýlaşanda özüňiz üçin paýlaşýaňyz. Ýa-ni näçe köp adam eşitse, görse, aýdyň ýa-da maňa peýdal däl. Biz bary bu zatlary dolu bilmesek hem az bilýäs, düşünýäs. Bunu yani sizin üçin bilýän adamlar köprek gerek. Ýa-ni bilýän adamlaryň sany näçe köp bolsa, ýene ýurdum düzelmegi ýa-da gerekli talaplaryň edilmegi şonça da güýçlenjek. Aýdym. Kemine yankı kanal hakkında aýtdan, bir kanal Halkın Sesi kanalı birininki däldir. Bizimki de däldir. Yani o eýesi halktyr diňe. Şoň üçin ýene geçen düňkü çykyşda da şo yankı Sadyk ağa diýeýin men kän uýrak bolmam. Men şoň çykyşynda Kemine sen awraýyny gaçyrdyň ýene diýip, bu Sadyk sen awraýyny gaçyrdy diýipdir. Kemineň awraýy Sadyk ağanyň elinde däl birinciden. İkinciden kanala çıkarma diýip biz diýine çıkma diýip aýdyp bilmeýär bu kanala. Hakym bar diýdi, halkyň bilme haky bar diýdi. Bunu ýöne köp zat dogrymy? Halk bilmeli diýdi. Bu bolan zatlary o ýa-da ýaly talap başgaça etdi. diýdi. Haýyş edip kanala çıkmak diýmek däl, talap edip çıkyp bilersiňiz. Ýöne elbetde biriniň şahsiýetine değmen, iň erwet zat şahsiýete değmekdir. Şahsiýetine ýöne pikirine garşy çykyp bilersiňiz ýa-da başga nämeler bolup, ýöne şahsiýete değmen, YouTube öz nämeleri, käbir sözleri ulanmadan çykyş edýän bolsaňyz, söwüş sözleri. Bu kanalda koyulma her bir ýa türkmeniň haky bardyr. Eger bir ýankyny ýazyp gelip men şu kanala çykyş etjek diýse de talap etse biz ona gitdiýip bilmeýärse. O çykyş etdirerse o bilsin. Çykyş etder ýöne hiç kimiň şahsyna değmen, söwüş söz ulanmadan çykyş edibermeli. Ol biriniň kanaly, Kemineň kanaly ýa-da näme bir şahsyň kanaly diýip pikir etmeli. Yani bu kanalda her kimin çykyş etmeli haky bardyr. Bilýän zatlaryny o dogruda, ýalňyşda däl söz. Yani ýalňyş erwet bir zat däldir. Bizde ýalňyş erwet zat däldir, ýalňyş erwet diýip kabul edýär, ýene dogry ýalňyş tapawdy ýok. Sen öz pikirini aýtjan, öz dünýä garaýşyny. Yani eger bir şahs bolsaň öz original pikirin we original dünýä garaýşyny bolýandyr. Şonam ol beýliklerden hemmesinden üýtgeç bolup biler, onuň erwet tarapy ýokdur. O zatlardan hem gorkmaň. Ya da bizim aýtgan zatlarymyza belki sizin düşünýän, sizin görýän dünýäňizde bizim aýtganlarymız ters gelip biler. O zatdan hem gorkmaň. O tebii bir zat, bolmaly bir zat, hukmany zatdyr. Aýdyn zatlarynyň o hemmesine menem goşlamak ýöne aýtmaly, menem dinlemeli de sebäp şonuň üçin çykdyk da ekrana. Ýoksa biz öz aramyzda ikimizde şo bir düşünje bolsa näme üçin gürleşeli? Men näme diýen bolsa da biz hatda öz aramyzda şu günküne gelip bilen olsak ýa-ni gurucu meclisiň gurulmagy, işläp başlamagy, mekiniň edýän işleri ol
olan hemmesine şu güne gelinen olsa bir zat vardır. Ünsörüklerin istendik yani topar diyene apaziyse olan arasında yani şu devamlılık yoktur. Bizde devamlılık ne için var? Sebebi bizde bire karşılık vardır. Çayhanada da kemine bir zat diye böyle karşı çıkıyor sonra. Sonra olana karşı çıkıyor, olana karşı çıkıyor. Çıkıp bilmeli o. Çoğu zat olmasa işlep olan o. Sebebi kemine hem zat bilýärdiysek onda çıkış etmeli, näme sonra edip öyle yat vermeli da o Türkmenistan şu dünýalyk olmalı da bir adamın diýeni doğru olacak olsa ya da üç adamın diýeni doğru olacak olsa yok onýalyk. Yani gatma karşılık fikirlerin karşı gelmeli hukmanıdır ve şol urwatmada da kızyklydyr, bolmalydyr şu zatlar. Ve şol Ova. neticesinde de önüm önýändir. Ova men Yani ýene iş bir zat önýär. goşaýyn aýdym. Ine men ýa-ni sadyk kargo, gowa adam ýa-da erwet adam diýip at goýamak, üns beren bolsaňyz. Ýöne ben bir zady düşündüm de indi şoňa gatkan üstünde işlediler-de. Bir ýyla bolay wagt. Ol ýa-ni şol näme diýýärler oňa? Opozisiýa diýilen-de. Opozisiýa diýileni bir ýyla bolay wagt şonuň üstünde işledi. Garalama işini alyp bardylar-da. Oňaň çıkdy men diýdi hemme zadymy ýitirdim diýdi. Şular sebäpli ýitirdim diýdi hemme zadymy. Şular etdi diýdi. Näme etselerem. Ýöne diýdi men aýtjakdy ýa hemme dogry zatlary. Aýtmak isleýän diýdi. Benim bor diýdim. Biz bir aýdan köp wagtary planlaşdyryp berdik. Yani bir aýdan ýa-ni habarlaşýan wagtlarym eýýäm 8-9 aý bolandyr. Ýa-ni sady tanaýan öz jaň etdi. Ýa-ni adam şekilli gürleşip bilýär. Ha, soňra ýene bir zat bar, ýene iş edendigi belli bolýar-da. Ýa-ni iş edýän adamyň pikirlenişi bilen iş etmedik, ýa-ni iş etmedik diýende o taýda bu taýda o işläp beren adam bolýar-da. İşveren diýerlik emin ol. O İş iş veren kuran, diýeli, o işveren iş adamın iş veren adam bilen o pikirlenişi yani başgaça bolýar. critical pikirlenmek diýilýär da. Yani şu zat O bolýar, şu okuyup bolýar Şo olar. şo tarapy başgaça ýa-ni gürleşip düşünşip bolýar o adam bilen. Ha, niýeti nämedir? Gowmudur, erwetmidir? O meniň işim däl. O Ya niýeti sonra erwet bolsa kemine da bir adama gowy erwet jenayetçi däl diýer ýaly biz näme berde kaziyet mi? ýok, biz kazyet däl. Kaziyet däl. Ha. Kaziyet olsak ol iş eder. Yani kaziyet olmadığımız için bir adama o bahanı verme mümkünçiliğimiz yok. O kompetansiya yok bizde. Hiç kimde de yok. Hiç Ha. kimem yankılır. Önünde karşısında adama sen cinayetçi deyip ait bilme yani. Sen tanımak birinciden adamı. Ha. Şonuň ýaly onda aýdym şu taýda jemläýeli. Akan uzaýan bolmasyn. Yok kimine. Bolýa onda. İldeşler, sağ bolun. Düşünmedik yeriniz var bolsa kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz ýa-da jaň edip bilersiňiz. Bir zatlar gurrun berjek bolsaňyz hem diňe bizi diňläp durmaň, siz hem men pikirimçe bizden köprek bilýän kendi ýani izleşlerimiz. İşin içinde gezip ýörlerde. Ýa çıkıp düşündürüp bermeli. Bundan soň neme bitdi ýa-ni. Ya size yüzüňizi görkezim diýemzok. Çıkıp aýdyp bilýäňiz, düşündürüp bilýäňiz bu zatlary. Ýa hakyňyz var we mümkinçilik var hazır. Mümkinçilik. Siz şu mümkinçilik ulandykça da, ýa-ni ulandıkça da başlarsınız. Mümkinçiligiňiz giňişleýär, güýçlenýär. Ya pikirdim bundan 2 ýyl mundan öňden kommentariýa ýazmana gork ýa-da kommentariýa ýazylyp başlanmakdan diňe salam bermek bilen yetinilýär-de şu wagt pikir aýdyp bilýäňiz. Şu üýtgeşmä bilmedim, üns berdiňizmi, bermediňizmi? Biziň hem esasy gönükýän tarapymyz şolar. Bolýanda sağ olun. Gaty yankı näme üýtgeçlik var. Ben Nama. gelýänime. Hakyky ýa gelen soralar, ýazylan pikirler 2 ýyl mundan öňküden deňeşdirmek mümkin däl. Mümkin däl. Şol adamlar ya da şol toplumdan şu zat çykdymy ka diýip pikir edip bolan düýünden başga şu wagt ýazýan kommentariýalaryňyzdan soralarymyzdan.
No. Yankı dile getirmek meselesinde yine şu yolların yapıklığını biz pasosluk'a aitmak gerekler, vatandaşlar ya da prezidente de aitmak gerekler, hayiş etmek gerekler. Yine dünya cemiyetçiliğine ve Türkmen cemiyetçiliğine biz öyle gidecek diye aytcan, uydur söyleyen biz öyle gideceğiz. No. Gitmek için hem O- näme bolsa da ihtiýas habarymyz bolsun. Ýa-ni Son kömek edip onların bilseňiz edin, bolmasa da biz ama özümüz şäherany ya da götürýäris. şu zat yine biz yine pul uğratacağız Türkmenistan'a. O pullar ne edip gidiyor, ne edip böyle Türkmenistan'a. Bank üstüyle giden noktayı şu dünya cemiyetine fikir şu dünya cemiyetine duyduran uydurmuş. Yok, pulun mukdaryny aýtmak ýeterlikdi. Aýdyn. Diňe halkyň nemesinden 200 milyar dollar, bağışlarsınız, 200 milyon dollar her ay. O nire gidýär? 200 milyon dollar olsa şu an Taliban nemeni şeriatı güçlendirecekti aydın. Her ay şonça pullar olsa. Ha. Şu yani var ona yine yine hem mezat yankı halkın elinde diyeyim ya da vatandaşların elinde. Şu Ha. zatlar aydılan, son duydurulan, son o sizi öyüne gitme deyip bilecek hiç kim yoktur dünyada. Hiç kim yok. Putin'e maydık bilen yok, beylikse maydık bilen yok, öyüne gitme deyip. Ben gidecek değilsem bunu gidip böyle. Yani onu siz yani biz hemen bilelim ki onu istemeli. Birinciye duyduruyan hemen öyle gidip var yani. O gitsem böyle yani deyip sormak yanlış olur. Ben öyle gidip var yani. Ha. O yolu sen samolyot koyuyan mı koyuyan o sen 4 saat tutman koyalım samolyotuna alınıp ben gülüm ben gidip bilyen ben 18 yaşım geçti ben kellerimi işleyen ben geografiyanı bilyen ben gidip bilyen yani Türkmenistan şu tayda o kadar uzak bir yerim değil de Yok, okyanı o geçmek o gerek de. Afganistan'dan yörep gelip böyle milyonlarca adam. Hı. Yörep gelýär. Onun için o her kimin hakkıdır yani şu hakkı dile getirmezseniz yine problem dile getirmektedir. Ve bir neçe adamlar gitmek isteyenler vardır şu unutmayın ve ay bir özüm deyip fikir ediyor. Aslında dile getirilse şolam göre ben özümden ne 100 binle o adam Türkmenistan'a gidecek oluyor. Aha. Yurda gitme isleyen adamın sani 100 bin üstünde. Hı. Yankı. Devleti yankı devletin ne olacağını karar veren şol cemiyetin özüdür. Devleti kuruyan cemiyet. Ya daşından içeri almayan bir yere pul meselesi. Beylik semence daşınaklar içeri girse onlara yemen adamlar değil. Özünüzden özünüz sonra göre aynı sürede. Daşına çıkan altı neyli fikirleriniz vardı. Yani şu altı neyli dünya arayışınız var. Onun için içine girenizde hem devleti hükmeteceğiniz onu aitsan ama aitmasan onu hükmetmemek mümkün yani. Hı. Aha, naýdym. Jemläýelim biz şu taýda. Ama kemine sağ ol. Sağ olun iyi işler. Sağ olun hemmäňize de. Hiç ýaxşy.